Esselamu aleyküm, mehriban ailesiler. Size dünyadaki ähli gowlukları arzu edýäs. Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni, mehriban arkadagymyzyň saýasyna siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür işiňizde uly üstünlükler arzulap, gel bagşym biz bugun aýdy-maýdalatly gepleşigimiziň nowat aqsany başlaýas. Mehriban ailesiler, biziň gepleşigimiziň şu gedekki mihmany ine görüşüňiz ýaly Maya Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ulum oğlumy, Türkmenistanyň atgadanan bagşy Kerwen Ýowasarov. Kerwen mehriban arkadagymyň saýasyny gün saýyn güllap ösýän diýarymyzda bir medeniýeti, sunmaty, döredijiligi ünsberlerde. Nitök ötdeşligimizi mehriban arkadagymyň şu biz bagşy adamlara medeniýet, sunmat işgärlerine goýan sarpas dogrusyny başlaýaly. Gahrman arkadagymyň tagallasy bilen diýarymyz Türkmenistan döwletimiz bir dünýä derejesinde ýokary ulu üstünlükler gazanýan, aýdymsat sunwatyna, bagşylyk sunwatyna biziň nusgaw şahyrlarymyzyň goşgulary, destallary, halk destallary şuň kunna biziň ajaýyp teatrlarymyzda, opera görünüşinde destallar sahnalarda da jallanýar. Biziň destallarymyz, halk aýdymlarymyz teleýilminiň üstü bilen öň halipalarymyzyň köne ýazgylar şuň kunna gaýtadan bir dikeldilip Gahrman arkadagymyň tagallasy bilen şoňa ýokary derejede üns berilýär. Gahrman arkadagymyň özü bize bir nusgalyk halipa bolup durýar. Gahrman arkadagymyň kitaplary ile döwletgeler bolsa kitabyndan bizi has buýsandyrýan bagşydan alan bir has bir ýüregine ýakyn bir ýan kitab bolup durýar. Ile döwletgeler bolsa kitabynda biziň nusgaw halipalarymyzyň ählisi bir Türkmen sunwatyna ul iz goýan halipalar barada. Gahrman arkadagymyz şu kitabyna bellek geçýär, olaryň döredijiligi, olaryň ýaşap geçen ýerleri, olaryň aýdymlary barada şu kitaplarda bellek geçilýär. Bu bolsa bagşy adamlara bir geçmişimizi öwrenmäge, halipalardan tälim almaga, köne halipalaryň döreden aýdymlaryny, sazlaryny dinläp öwrenmäge hemde şolar baradaky maglumatlary içine öwrenmägine Türkmen medeniýeti kitabyna ýa-da parahatçylykda, dostluk, dogulukda kitabyna döredijilikde öwrenmekde, bagşylyk sunwatyna ine paýhat çeşmesi kitabyna da ähli şu bagşy bolsaň destallar aýdanna şonuň içinde gelýän dil baýlyk, dil çeperlik şol kitaplary okasaň hasan bir dilin çeperleşmegine, dil baýlygyň ötmegine täsir edýär. Gahrman arkadagymyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabyna da ähli Türkmeniň bir taryhy, geçmişi, medeniýeti, bir Türkmeniň däp desturlary şol bir erşarga çol geçýär. Şol kitapda biziň milli medeniýetimiz, biziň däp desturlarymyz has içkin ýokary derejede beýan edilýär. Gahrman arkadagymyň özi her gedek kitap aýdýar, ýaşlaryň bir watanyna wepaly ýaşlar bolmak, geljekde de ilimizi, halkymyzy bir Türkmen döwletiniň bir ajaýyp tagdyn bir ýeti paýhatly nesiller bolup ýetişmek üçin uly aladalar edýär. Kerwen dutargyjakda bir gowy tirim aýdymlardan birini ileşlemede ýerine ýetirip bersen, onuň söküdümede ýene dowam edersin. Sağ ol. Häzir men öz taýdan namyz gyjakçy Maya Kuliýew adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talebi Mejlis Mätgeldiýew bilen geldim. Şo Mejlis Mätgeldiýew bilen häzir nusgaw şahyrymyz Mehmet Gölkemiň derdinden goşgusyna biziň usta halipalarymyzyň ähli aýdan bir halipa Magtumul Galiýewiň ýerine ýetirjiligine derdinden aýdym näder şu gepleşigimiň şeýerine ýerine ýetirip bereň. Bolýa başlasyna.
Yüreğim kan bilene doldu. Yar yar doldu gele doldu senin derdinden ey. Sarılıp gülmengdim soldu ağay derdinden gel. Yüreğimde dağı hicran idim da kaldım sergizan di dağlar zar gıryan senin derdinden gel. Yarasın yağilerin gel açılsın batıl yolları. Nedikdirin çemillerin gel, nedikdirin çemillerin gel, sallanan kolun derdinden ey. Yarşı kali bulgur dağına gel minel göğsün ağne gül koyumdur yanakına doğduk da balin derdinden ey. Yüren dümen sadedir gülün nakışın yad eder hol gelin bize ne eder sallanan kolun derdinden gel. Yaksini yasanı solur, tehmetmez aklığı solur. Kadimden kalanı solur, hünerli kolun derdinden gel. Yar geldi sem gelmersin gel, elinde oynap gülmersin. Halimden havar almarsın gel. Nem buldu havar almarsın gel, kemine kulun derdinden ey. Halimden havar almarsın kemine benim. Yar derdinden uyuy. Senin derdinden gel, senin derdinden gel, kemine kulun derdinden ey. Kervanini şu iyileşlemedin köpüsü bir desançı bağışı hükmünde tanıyada hakikaten sen bir o desanı yerine getirip aydan umuman şu desançılık sunuatı Daşoğlu vilayetinde hasam ösen onun bir esası şu desançılık sunuatı Daşoğlu vilayetinde şeyledim Mara vilayetinde bir has giyinen aydılıyada toy bayramlarda desan aydılıp başlamazdan ön tirme yollayıp bir yol vardı. Şunu iyileşlemede düşündürüp verin. Türkmen bağışçılık sunuatynyň bir özüniň baý taryhy var. O şunda da umuman bağışçılık sunuatynyň düýbi öden bir Türkmen bağışçılık sunuaty ýöne bir näçe şahalara bölünip diýär. Er vilayetdäki bağışçylaryň aýdys aýratylygy, o Bokurdağynyň o Jukguldy alys aýratylygy, Bokurdaq gaýnawlaryň aýratylygy, sazlaryň bir öz bolşulugy bilen bir-birinden tapawutlanýar da ses aýratylyklary bilen heňleriň köpüsi hemme vilayetde de halk heňler halk aýdym diýilip aýdylýar. Şo halk aýdymyna ýaşyl baş şol gerek bol Balkan vilayetinde de aýdylýar, Daşoğlu vilayetinde de ýa Ahal vilayetinde hemmesinde de aýdylýar, saat görüşünde çalynýar, ýa bolmasa ne hajoluk saat görüşünde de çalynýar, aýdym görüşünde de aýdylýar. Hemme vilayetlerde de Mar vilayetinde de Sarısaryk ýolunda da bar, Ahal bağışçylyk sunatynda da hajoluk we Daşoğlu bağışçylyk umuman şunuň bir özüni bir da öden bir ýöne hertiniň öz aýratylygy bilen o özleriniň bir halipalaryň bir ustatlygy öz ustatlygy bilen hemen bir birekden näme ýerde urlerde has ol vilayetde bu vilayetde ýaşap şol ara açyklygyň belki täsiri bilendir o taýlaryň aýratylygyna goňçulukda ýaşaýan ýerleriň bir-birine
aýdymyň tadyň täsiri bolup bilýär-de elbetde. Şol ýanky diýişiňiz ýaly tirme aýdymlar elbetde adından belli bolýar, ol destan aýtmaga da şol başlyk sunuwsyna destanyň öňünçe bir näçe tirme aýdymlar aýdylyp soň öz bir halkyň istegi diýer bagşyny destana da geçseň çık görýär, bar destana aýtsaň ne destanam dinläýsek dip diýer dinleýijileň özü şol destan aýtmasaň ýam bolanak şo tirme aýdymlar aýdansaň diýer destan halkyň istegi bildirýär-de. Sebäbi bir destanlarda da näme halkyň öz içki dünýäsi, watana söýgü, bir teoriýara söýgü, enata söýgü, bir ähli terbiýeçilik ähmiýeti destanlaryň içinden erşara çoluk geçýär. Destanyň öňünçe ýa-ni tirme aýdym diýileni belli bolýar, bagdan güller tirdim diýär. Gülleriň her güller tirip bir owadan çemen baglanýar. Şoňky aýdymlaram tirme aýdym aýdylandan Mahtumul Pragyň sözlerini de aýdylýar, ýa-da Kemine şahyryň ýa Mowlana Peşahyryň sözlerini ýa-da destanlardan alyp aýdylýar. Tirme aýdymna ýa ýa bir destandan ýa-da bir şahyryň ýa-da goşguda aýdylmaýardy, bir näçesinden tirilip alınýardy. Tirme aýdymna istek bildirilýän aýdym, bagyş aýdym aýdyp otyr gadaşa plan aýdyp berdiýde derrew sen hatda bagyş bolsaň tirme aýdym aýdyp otyrgan inni aýdym aýtjak aýdymyň näme digini şu aýdym aýdyp otyrgan bilen agam şonu bir sagatlap aýdýan bolsaň şu bir aýdym aýdyp başlaýan sen inni aýdym aýtjaň näme digini bilen agam. Ýöne destançylykda inni aýdym haýsygyny bilip durdyň. Da bolýan tirme aýdym gutarýan, soň destana başlangyna sen şo destan başlansaň şo ýygyderli başdan aýak şo destanyň aýdymlary bilen bile gidýän. Dogry. Şoň üçin hem ýanky destanlarda da elbetde häzir biziň destanlarymyzyň gowrumy gaty uly. Destanlaryny göre olsa destan aljak şahatyna Marip Yusuf Ahmet destany ýa nece oglan şonuň gowrumy uly destany başdan aýak ýa hoýurlukka hemra şo destanlar aýdanna biz köpsüni dogry başdan aýak aýdanna içinde 40-50 aýdymlygy bar, 30 aýdymlyk destanlar bar. Şonu ýaly onça aýdymy bilen başdan aýak aýtjak bolsaň ol onu epesli wagt bir 6-7 sagatyň dowamyna da gitip bilýär-de. Şoň üçin oturulyp bagyşy dinleýän ýeriň ýagdaýyna görä onsoň destanlaram bir şaha-şahalara bölünýär. Ya da birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, şonu ýaly gadyp bir halipalar onu bölümlere bölüp ýörüýte 1-2 sagat yani bagşam onu näme janly ýagdaýda aýtmaly bolanyna bir näçe tirme aýdym aýtsa bir 1-2 sagat destan aýtsa elbetde olam bir köp adamdan güýç talap edýär aýdym aýtmak gitdigiçe. Şoň üçin destanlar başyndan başlap ýygyderli aýdylýar, tirme aýdymlaram nutqaw şahyrlardan destanlardan tirilip alınıp aýdylýar. Aşık menip cevri mehnet çekmeyen çekmiyor çekmeyen. Onun aşıklığına ıhtabar bulmaza gel olmaz gel olmaz. Yar yoluna göz yaşın dökmeyen onun fırıyla şeker olmaz gel geley vah vah olmaz ham geley vah vah hoş ol kömrün kayığı bilin götürme ya götürme. Şaşırma haklını fehmin yitirme ya yitirme yitirme. Gel dostum koynun oku var getirme ya getirme. Aşıkların işi beyle kıyın olmaz gel geley vah vah olmaz ham geley vah vah buldum deyip
bulma mehnette ya mehnette inşallah tahmin bulma hasrette ya hasrette kaldır kıl başını bulgul söhvette ya söhvette bil gülün devretinde har bulmaz gel gel vah vah ya bulmaz perwan deyadın odan salmayan mansur deyin anal hakdi bölmeyen asmail deyadın kurban kılmayan vah hey kılmayan onun aşıklığına itibar olmaz gel vah gel olmaz ham gele vah olmaz seni maydarime gaygı hizrani aşk derdinin bulmadı ken dermani gelo bir derde Ömrünme tırpılır azıl firmane bu dünya hiç kime vefadar olmaz ham gele vah aşık mendiğine itibar bulmaza gel olmaz bil gülün devretinde har olmaz gel vah olmaz ham gele vah Ahal yoluna da, Daşoğlu yoluna da şu qıcaq çalınıp qıcaq aydılyan şu Daşoğlu yolunda qıcaq çalınanda bir qoşa kiriş alınýarmy? Bağışçılık sunatına elbette haytadadı öwrenäňne de gyzyklananna da şonu doly bir bilmesen aýtmak kynrak bolýar elbette ýöne şu tarih maglumatlarda da bağışçılık sunatynyň öňkü o halipalardan gelýän gurrunlarda da kitaplarda da yazılanna ne ahal bağışçılık sunatyna ma'lum bolýar qıjak sunaty qıjak çalmak 100 ýyllıklardan gaty udakda däl gurrun werslerine şu kitaplarda ma'lum bolýar sar bağışı na Şohan Mehmet Qıjakçy gelýän ekenna onuň Şohan Mehmet Qıjakçy şu döwür şu ahal tewitlerine qıjagy getiren diýip maglumatlar bar da onuň professori ustad sadanna hem qıjakda hem de utar sadyna bir ustadlyk bilen erket bilen sadanna pürlaga çağaltdan şol öwrenýär şo qıjak çalmany onuň orasary o qıjak onuň berde ahal tewitlerine qıjak sunaty güýçli bir halipalar tarapyndan ýokary derejelere çykarylyp ne bagşlanýanyna qıjakçylar ta çalmaya çağıran atawliýaly qıjakçylar ne soňky o halipa tadanna qıjakçylar hem şuňkunna o çalıp ta çal bagş tadanlanýanyna ýa-da ansambllarda çalyp berler. Elbette her vilayetde bir özüniň bir çalış aýratyllyklary bolýar. Elbette ne Daşoğlu bağışçılık sunatyna qıjak ýanky diýişiňiz ýaly ahal bağışlarynyň ýanyna qıjak çalynysy bilen Daşoğlu bağışlarynyň ýanyna bir hili aýratynrak gelýän ýanky goşa kiriş alınýar esasy Daşoğlu bağışçılık sunatyna köplen şu goşa kirişde çalynmak ýa-da onuň umuman ýeke kirişde çalynýan ýerler emma aýratylyklar umuman kän Daşoğlu bağışçılık sunatyna qıjakçy halipalaryň atlary İrki qıjakçylaryň atlaryny kitaplarda bar, ýanky Şajan qıjakçy diýip o öňkü Has irki qıjakçylar. İrki qıjakçylar barada da maglumatlar bar. Ondan o taýda ýene bir aýratyn Daşoğlu ýoluna edil şu taýda Daşoğlu bağışçılık sunatyna da aýratyn gelýän ýerler. Qıjakda ýarym perdelerim köp alınýar. Oňjok perdeler köp alınıp şonu ýaly çalynypdyr. Elbette bağışyň ýanyna qıjakçy bağışyny goldap o bağışı bilen bile deň opup oturmaly da. Ondan
saat bolupdyr diýilýär-de. Saat bolmagyň özü haýsy adam bolsa birden saat adam şol gyjak dutar ikisi gow düzülenne Bir-birine sazlaşanna aýdymym şoňa goşulanna ana şonu hakyky aýdym saat dinledim niýler aýdym saat dinledim. Ol bir-birine düzülmese ya alışmasa ya ses bir ýerde gyjak dutar bir ýerde bolup dursa şol saat boldy bolmaýar-da şo halipalaram bir de elmedama aýdanna eliň bilen agzyň jüp bolsun diýär-de. Eliň saaty bilen aýdyan aýdymyň saatana bagşy bolmak hasam täsirli da ol sebäp saata adam duýup çalýar-da. Onuň şonu duýup bilseň sen aýdym-aýdanna da sesiň hem şo ýere barşy şol gyjak ýaňky diýişiň ýaly o daşaw sebetlerine şeýle goşa kirişde bärde ahal sebetlerine ýeke kirişde alnýan perdeler bar, perdeleň alınç aýratyllyklary bar da öz bolşly. Doğru. Onu näme söhbetleşýäňiz şu ýerine ileşlemede siň aýtmagyňda ýene bir aýdym ýetiräýeli. Artatga bulum yile ey kalem gaşını gari aman bolgoydun temen gelinçom gelinçe kaddı tuğboy şeker utalim bakar men yoluma terhen gelince halili Gözlerim ganin şagörsem yüzündeyim ne peri ne beşendiler ödün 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 ey vay ödün Mecnun gibi feralerde yiydin alsam gerek kendine zahnım galince halili Şumra kıyıplar duysa budur şanime Gamdan okuduk de dökür ganime Ganıma ho ganime Ey vay ganime Men senden rıza men alsam canime Ölün yakşı tendil verden galin çık haleyli Aşık garip ağlar soğurun üstündeyim Şumra kıyıplar ayırmanın katında Katında Ey vay katında Keten yalık senem canın desinde Kedin manım gözü yaşım tilin çakalili Haleyle gel leyli Haleyle gel leyli Hal gel leyli Gel leyli Haleyle Kedin manım gözü yaşı tilin çakalili
kerwen köp sawal aýdyp beren aýdym üçin. Ne şu wagt kerwen bir halipalan bir näçetini ýatlak geçdikden diýeni gönnün şu halipa şäherlik hakynda söküdümiz dowam ederler. Bir näçe ýyllardan bäri aýdym çağalykdan aýdym bir näçe halipalary görüp indi özüň şu wagt halipa bolup şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynda bir näçe bir şähertlere bir aýdym sadyň inçe ýollaryny öwretip ýörsiň-de. Bir näçe halipalardan özüň tälim alanda şu halipalary bir ýatlak geçdikde. Gahrman arkadamyň tagallaty bilen şu halipa şähertlik ýoluna gaty ýokary derejede üns berilýär. Ben öz halipam Türkmenistan Halk Başy Hojamrat öýräýip şol diýetlerini Gahrman arkadamyň şeýle sunugato o medeniýet sunugaty işgärlerine bagyşlyk sunugatyna goýan sarpatyna şolar ýaşly adamlar tolgunýa özleri aýdýar da ýene şähertiň döwrüňiz şeýle bir gowy döwre dogry geldiňiz. Bir halipa şähertlik ýoluň ösmegine de birekden öwrenmäge de bir halipalar jemlenip Gahrman arkadam tagallatlaryny her ýylda medeniýet sunugaty işgärleriniň bayramy o Magtumul Piragyň şygryet gülleri bilen goşup o şeýle bir uly bayramçylyk geçirilýär. Şonda da ähli welaýatlaryň halipalary, bagşladanlar, ýaş oglanlar birek bilen duş ýörüýte bir bagşlyk o agşamam geçirilýär. Şota halipalary görmek, olar bilen bir söhbetdeş bolmak hatam täsirli bolup durýar. Şol ýanky belleşmi diýälmeýän öz halipam Türkmenistanyň Halk Başy Hojamrat öýräýip ol meşhur öýreşiň ogly olar öz bir daşawul başlyk sunatynda öz uğruny aýratylan öýreşiň ýol diýip o öýreşiň uğruny goýup giden halipa onsoň halipanyň bize çağalykdan hem öwredýän destarlary o halipanyň aýratyllygy bize özümize täsir galdyran aýratyl söz baýlygy üns berýärdi. Destarlar aýdym sözlerini dogry aýtmak, onsoň aýdyan destanyny özüň düşünüp aýtmak. Halipa şu destany öwredenne biz şu destany aýdyp oturanna şu aýna görogly gelipdir ya plan garyp gidipdir şonu ýalak gurrun gelse de arasynda. Gidipdir diýip sen şonu görmäni birinden eşden ýaly edip aýtmady. Sen şu garyp bilen bile gidip barýan şahsenemiň ýanyna ýa bolmasa görogly bilen şu aralmaga gidip barýan bolsa sen hem kapitalynyň bile bar. Defanyň içinde bolýar. Kapitalyna bar ýaly. Emma ne haýry ýagşy görogly bu söz tamam kılandan soň şonu ýaly bir sen şu kapitalyna sen hem şoň bilen bile aýdyan ýa şey düşündirýär. Onsoň aýdyan sözüň ýere gaçyp durmasyn. Gep-geplerine bir dinleýjä ýetsin. Aýdyan destanyň şonu özüň duýup, özüň bilmeli, şoň manysyny bilmeli diýip içgin düşündirip onsoň näme halipaň esasy şäherde o ýol görkezýär, ugur görkezýär onsoň hemme adam birme-bir halipa öwretip duranak da sebäp öz bilmeli zadyň hem bolýar da. Sen halipa sana şu ýol görkezenden soň sen şu ýoldan ine şu ýol diýenne barýançaň elinden tutup halipa alyp gidip bilenak da sen şu ýoldan özüň ýöremeli. Hojamrat halipadan başga da bir näçe soň Maýaklýadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna gelip şu taýda da bir näçe ustad halipalar bar. Bäde de Türkmenistan Halk Başy Orazny döwlet nazar öz halipalygatda başga da o halipa bagşylar işleýär. Olaram halipa bolup massaga sorap barıp öwretsen şu Türkmenistan Halk Artisti Nuriýady Bayram dagyny şolar halipa sadanlar Beýmurat Gutlumarat şu atlar Türkmenistan Halk Artisti Ýolaman Nuri. Al hayır ýagşy habary kimden esdeli aşyk garypdan. Garyp senem ýarynyň aýrylanna bir näçe wagt geçenden soň nädenne senemjan ýarym bilen gowuşup biler kam diýip öýünde bir emkeç bardymyň soýagada garny silkip kella garny şowrik gaýdyna bir sırdy kel bolup durberdi. Egnine köne jinne gaýyp eline egir taýak alyp bilenem kendirip bilen guşap ýüdügönde de gara çalyp enesiniň ýanyna geldi. Assalamu alaykum enejan. Enesi muny görüp ho nirden gelip nira beren diwan esen diýdi. Al inni meni enem tanımada bu iklimde tanacak adam olmaz. Enecan men sen garipcan oğlum senemcan yarımın yanına varayım. Vak bir vefa yar deyip şu sıfatlara girip varayım oğlum deyip. Enesem şöyle var gitsen gidiver oğlum seni Allah'a tavsırdım deyip oğluna ak parta verip uğradık koyuverdin. Şok gelişine garipcan birinci şevat yol yorap şahtenem kıydın bağ çarvanın kıvlı çetinden gelip düştü. Çarvağın dasının aylanıp hiç yerinden girelge tapmadı. Bir su öteyen tokultku vardı, gelâydı, şundan geçecek oldu, kelleğini toktu, kelle geçmedi. İyiliğince girecek olup bir kayağı toktu, emma onunla da bolmadı.
Beydip kötönüp durumdan ahirin bir nama aytsam, Tenemzan yarım menin ovadımdan sesimden ödü gelip tanap ödü meni gelip alkıtmezmi ka deyip ağzını asmana tutup ağlı gözlü şatenemin garip düştü iyillerine men miskini aldımıştır yanıp koydum ağlarına deyip bir beş kelime sahip durana kan gör bak ne mi diyerken. Tenemin garip düşse illerini ey garip düşsem illerini men miskini aldamışsın oramışsın illerine yanıp koydum ağlarını yarın kadına dal bulsam edal bulsam yüzüne koşup hal bulsam ey yüzüne koşup hal buldum men bir kırmalı şal buldum be sorundum billerine ya bir cereli çöl buldum yare buldum ya da ördöklü göl buldum ey ya da ördöklü göl buldum men bir şeyda bilbil buldum yare buldum kontum yarın günleri ah aşık garip gamgin eyle gözü yaşım dizgine ey gözü yaşım ceyhun eyle menimle mecnun eyle senem gitti illerine altane yale senem gitti illerine be sorundum illerine kontum yarın gülleri Mayakulu adındaki Türkmen Milli Konservatoriyasında bir ulum olup bir neçe şagirdlere şu wagtam bir bilýän aýdymlaňy, sadlaňy, desanlaňy öwretip berdiň. Eýem şu uçurum bolup giden taliplara mardyr. Sen gelinden çykyp şu taýdy bir neçe sen aýdymlaňy, desanlaňy aýdyp öwrenip, olum eýem bir owa ýerlerinde taçylyk mekteplerde bir neçe bir çağalara öwretip beren şagirdleň bardyr da. Şular dogrusynda giňişlerini görüňlerden. Mayaklı adına Türkmen Milli Konservatoriyasında bağışlık sunuatı kafedrat var. Berde de bir neçe halipa bağışlar, Ahmet Çekke tadına bağışlar. O elbette bizden bir neçe gelýän şu taliplere bağışlık sunuatının bir iňçe sırlaryny halipa şähertlik ýoluna aýdymlary, destanyň aýratylyklarını öwredýär. Elbette o ýanky belleşimi diýýär bir aýdym saz, bir giden umman elmidamy men bilýän diýmeli elmidamy öwrenip bermeli şuň kunna şu halipalaryň ýazgylaryny, köne kitaplary, köne sözler, o bir goşgular bolsa diýer, tapyp şonu öwrenip şu meşhur öwreçik bir zat bir gurrun Aýdart diýip halipama diýär. Şu oglum elmidamy ünseged her kimden bir zat öwrenip bolar. Şu gelýän bir çopon aýdym aýdyp duran bolsa şonun bir dinläp gulaklar, belki şonda da bir aýratyn bir heňler bardyr, aýratyn aýdymlar bardyr diýip şonu ýaly bir de halipalaryň aýdana şol bir plan aýdymyny o aýdymlar bar, şo köp aýdymlary ine kakam şonu bir o bir çopon dinläne ýa bolmasa ne tüýla gurrun bererdi, har getirir diýip bir aýdym bar, bir döwlet bagat alma gulbakçaň har getirir diýip şol aýdym diýip ilki de men özüm şonu aýdanna
ir döwür aýtdym niýe on niýe ol 50-nji ýyllar töwereги. Şol aýdymam neydi? Dowul wagzy diýip bir halipa wagzy bardy diýe. Şo dowul wagzy diýe gowy gördüm ne derre öwrendim ne şo bir döwlet bağa talma gül wagtjana har getirer güllerinden tire bilmez şaharyna zor getirer. Ondan soň şägert diýe men aýtdym ana diýe soň ne halipa wagzy mene gara alyp diýe şonu öz borç edip olam ýerine ýetirdi diýe. Ol görýän wagzy ne hili ustat bolsa alyp üýt göşük birinden bir hili aýdymlary alyp aýtmak o ýoluň aýdym, bu ýoluň aýdym diýe şo haýy aýdym ödüň şonu gowy maksadyna ýetirip aýdy bilseň şo aýdym bolýar-da. Şon ýaly ine şähertlere de men şo ähli ýoluň aýdymlaryny öwrenmegi, köp kitap okumak, ödüm hem şo destanlary alyp şähertlerim bilen bir destan alyp ýöň bir destan beýle aýdylýar ýörenak. Ýöne men şonu birak-birakdan öwrenmäge de gowy bolýar. Bizim halipamyzam öwredenne hemmemiz oturdup şähertlerini öwrederdi. Odan sen aýt diýe bolyn ödüňe gedek gelýänçe hem sen öwrenýän. Şon ýaly o gowy içinde zekil bolsa şo topor bolup oturana sen aýt diýip bir-birden öwredip eýlede beýle diýip öwredip geçýär bol ödüňe gelýänçe öwrenýän. Şo halipalardan galan bir ödümem gowy borup ýanky destanlary aýtdyrana şähertlere bir destanyň bir aýdymyny sen aýdýan, bir aýdymyň ýerine ikinji aýdyma çelli sen tödü bilen sen aýdýan, üçünji aýdym sen nip şo şähertleri jemläp destançylar topar edip ýörüýte destanlar şey diýme öwredýän. Sebäbi şonu şähertleriň bir diýe aý halipa bir tarapdan şey diýip öwrensen gowam halipa diýe. O beýlekler aýdyp otyr, sen hem diýe diňläp oturýaňda şo destan tutuşlygyny öwrenmäňe aňsat bolýar-da. Şey diýip şähertlere destanyň aýratylyklarını tirme aýdymlary döwrümizde wasp edýän mukamçy kompozitorlaryň aýdymlaryny öwredýär. Armının berdim yile yeyrum iline bilen dağdan yaşım geldi. Gayretim yile firip mesane hanet bağla avuçum geldi. Ey bir yarım yanına bardım doğuda pasını sürdüm yeli harman del aygıydı kıydı verdi meymaldan başlar geçsin geldi. Yar bir yer tapdım yeli yeyrum elinden uçmuşam bilin çebilinden. Kâdeverdâyız ağolundan dolu şerab içim geldi. Ey onun adı del harman her sözleri derde derman yeli yari böyle oldu ayrıca yoktur armağan ey cennet yoluyla yatsın geldi. Yar böyle oldu da yoktur armağan cennet yoluyla açım geldi.
yolun açıp geldim, yara geldim, yara geldim, oy yani ince bildene usul geldi. Oy Kerwan köp sawal aýdyp beren aýdym üçin. Uman kerwene şu bagşylyk sunuty dogrusyna aýdym sa sunuty dogrusyna bir gowy sökötli gurumlar edi otursa wala şu aýdym sadyň aýdym aýdanda dinleýiji adam, onuň aýdym aýdyp oturan adamyň özüne dem şu saglygyna gaty täsiri uly bolmaly. Ata-babalarda da saat bilen bir näçe o dertleri dep etipdirler. Hani bir hemmekşe mälim ýanky gyzamyň galkman durmy diýip ýanky sadyň nejek bolsa şol bagşylyk sunuty barda özüm ilim işler bilen meşgullanýan köp kitaplar, halipalardan galan ýazgylar, şolatlar barda okanyna ne destançylyk sunutyň aýratyldygyna bir zat bar, şo destançylykda aýdym sazda o munna ýanky hafizlaryň, rawularyň täsiri, rawular anda riwayat kılarlar diýip başlaýandyr destanlar. Rawular şolar gurrun berjiler da, hafizlar bular ýanky ol aýatlary okanyna odan lafzl edip aýatlary okuýarlar, hafizlar o kitaplar okanyna odollar diýä, odanyň özü hem aýdymyny aýdýa, hem ýanky goşgusyny özü düdüp gelýär, goşguny özü düdüp peňe goşup derrew aýdyp gidiberýän ekenna odollar. Şol Bagşy bilen ozon geler diýilýär. Ondan şo porhanlar diýä, porhanlyk bilen hem ruh kezelleri bejerýän ekenler. Şo porhançylygyň bagşylykda şolaryň ählisinden bir alynan aýratylyklar bar da, bagşyda özünden bir joşup bir bagşy gowaýdan däli porhan boldy diýerler. Şol bir adamyň aýdym aýdanna tüsüpes bolup oturan adamlaryň bir hil şäkt açylyp aýdymdan elbetde şäkt açyklyk ruhlanýar da. Ruhlanmagam adamyň saglygyna ören ýokary derejede täsir edýär da, o ýam bir topar gaýgam ýadyndan çykýar da, şo aýdymyň içine, destanyň içine siňýärdanym epes wagtlyk şol özündäki gaýgy aladalar çykýar. Adama da elbetde saglygyna şu zatlar ýokary derejede täsir edýär. Sag ilmi barada ýazylan kitaplarda da aýdym sadyň saglyk bilen o ören bagly täsiriniň bardygyny o sag ilmi bilen o lukmançylyk ilminiň bir bilen ilmidama utgoşukly, baglanşykly gelýändigi barada bir sag ilmi kitaplaryna bellenip geçilýär. Gaty dogry aýdýan Kerwene özüňi mene bir hepde 10 günläp aýdym aýtmasaň ýa-da saat çalmasaň bir hili sustuň pezelip barýan bir aýdym aýdyp bir derläp bir 5-10 sany aýdym aýtsaň da şo wagt bir dinleýijiň ýogam bolsa öýde bir gowy hedil edip bar derdiň diýen ýaly bolýar da. Kerwene näme ileşlemede sökötleşiň şu ýerinde ýene bir destanyny bir parça aýdyp berä. Ine şu Gahrman arkadaşymyň tagallaty bilen Görogul destançylyk sunuty UNESCO maddedel milli gymmatlyklarynyň sanawyna girdi. Elbetde bu bir uly ýokary derejede biziň sunutymyza, destançylyk sunutyna goýulýan sarpa olam Gahrman arkadaşymyň tagallaty bilen destançylyk sunutynyň dünýä derejesinde tanalmagy, ana şu destanlarymyzdan şu günne operalar goýulyp otyr, neje bolan opera goýulýan şahatyny garyp Görogul şu biziň halk destanlarymyzdan o sahnalaşdyrylyp teatrda sahnalaşdyrylyp otyr. Elbetde bu hasam bir kämilleşmegine, destançylyk sunutynyň o ähli tarapdan ösmegine öz täsirini ýetirýär. Menem şu gepleşigimiň şu ýerine Görogly şadestandan o Aras şahasından bir parça ýerine ýetip beraýin. Al hayır ýagşy hawary kimden estel hawary Görogly begden. Görogly beg näme biýjan alyp niredesiň çarda şany bildiip gelbertin öňünden 40 ýigit çykyp Görogla haw aga sagaman gelýärmiň. Gelýändirin ýigitler
Ay berekella goýruglaga ýanyň bilen Peridat de gydym getiripsiň. Han derrew toy tomasy tutup goýberin idi. Oňa çellinäme her kim söýünjilap goýruglagymyz gelýär, ha goýruglagymyz gelýär. Ine ýany bilen bir Peridat de gydy getirýär. Ay derrew baryp muny genjime habar berdiler. Genjim goýruglabek aralyp gelýär. Ay gelse gelipdir da senem çağırıp otyr. Ay men näme bar otaýdy diýdi. Al gencime goýruglagym kaptal bilen bir Peridat de gydy getirýär. Belki şonu saňa beramaga mümkin. Ay oňal bolsa derrew gitmesem bolmaýar diýip derrew şahanyly hazır geýip näme gencime oňa şel söýünjilek gelen aýtdy. Ay aga hani men söýünjimi berjekdämi? Ay gencim ödüňe belli gencim la ay söýünjini beren haçan goýrugly şokydy maňa berjek diýdi söýünji beren bolmasa saňa isladan berjek däl. Oňa şelli näme gencimegem goýrugly ýoň oturun aga oturuна geldi. Şo wagtynda saglyk amalykdan soň aha gencim aga ine bu Arabistan ýurdundan getiren biwjan gydy saňa bagş etdim, saňa berdim. Diýen wagtynda gencim ýerinden böküp turup inim gulluk diýip epil berdi. Al inni bir goýulary ogrulajagam diýip berme, dogrulajagam diýip berme. Sürüýnem saňa tapşyrdım. O gara malam saňa tapşyrdım, diýelerim saňa tapşyrdım diýip bari oňa çel tapar koýat aýtdy. Al şu gencimiň belli ýokdur. Şu wagt joşduran wagty näme alsaňyz alanyňyz diýip bir kustany ýigidi sürüýüň üstüne garşy goýup berdi. Şo wagtynda gencime aýtdy, aga hakykatdanam şu biwjan gydy maňa bagş etdiňmi? Diýen wagtynda goýruglabek şöýerde gencim agasyna gölläp, kybuladan sallanyp geldim esana agajan arabyň gyýdyn bereýin. Jemalyň görürler bolar haýrana agajan arabyň gyýdyn saňa bagş etdim diýip bäş kelimesi aýtyp duran ekan. Gör bak näme diýerken. Sallanıp geldin mesane Yar aman aman mesane gele Ağacan arabın gıydın beni Ha Cemal'in görülür bağlar hayran Ağacan arabın gıydın bereyin Arif oldun havar algıl sözümden Yayre Kırpın badır yeğrin dilimden Aşık olun behre alır yüzünde Ağacan arabın gıydın bereğinde Yeni doğuran yele geldi bizim kubağa Gözeller içinde bir yüzü var Ehli gözel boldun şoğu sadak Ağacan arabın gıydın bereyin Göroğlu beni arısınne söveşer Yayre Burma taşı tatar topuğuna düşer
kalbine şekeri ağacan arabın kıydın bereyine hep aynı oyey haberin oyey ağızdan arabın kıydın bereyin canağı arabın kıydın bereyin Köp sawal aytyp beren aýdymyň üçin umumanine biziňle şu günkü gepleşigimizde bir aýdyp beren bir näçe aýdymlaryň üçin, desanlardan parçalaryň üçin, gyzykly söhbetleşikleриň üçin sana köp sawal aýdýas. Mundan meýleňem şu bir gowy aýdymlar aýdyp, desanlar aýdyp, il köpçüliginiň sawalsyny alyp Mehriban arkadaşymyň şahyr paýlaryna münasip bolup bermeňi tüýsürekden arzu edýän. Bizim milli medeniýetimizi, bağışçılık sunuwatyny, aýdym sunuwatyny dünýä derejesinde tanalmak üçin ulu aladalar edýän gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadaşymyň jany sag bolsun. Il ýurt bäkwitli işleri ilmi dama rowaşlyklara wetlensin. Mehriban leşler size ýene bir ýola äläm gowluklaryny arzu edýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Mehriban arkadaşymyň saýasynda siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür işiňizde uly üstünlikler arzu edýäs. Biz şeýle ajaýyp durmuşda ýaşadýan Mehriban arkadaşymyň janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan il bäkwitli, ýurt ähmiýetli, ähli işleriniň rowaj almagyny arzulap, gelwagşyn biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň şu gedek sany geçirip gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda diýdarlaşalyň. balım yele isterler seni isteglin yara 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 ey bağdadır bağdey belan kadar men alayın yare sayatan yare ey bağdadır bağdey sebet var gele sadır bilene ördük var yara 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 ey kader bilene hey hey yara ey didare bir bölücük kıydır bilen sayatan yele bağdadır bağdadır
Yar tine tine evi dağların gari Mehmet Gürcistan avriye Kırk inçe kıydım terdariye Baltaya diyele Bağdadır bağde Menin akıl gele Huşum alene Başıma yara yara yare Çok sevda salene Yare didare Kaynatasına taya vuran taya taniyele Bağdadır bağde Baltaya diyara yara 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 yare Hayat hani yare Bağdadır bağde Ya